Bismillahirrahmanirrahim. Eziz we hormatly din söýür musulman dogallar, bugün inşallah gosluň parlaryny we sünnetlerini we adaplaryny aýdyp eşdiler. Gosletjek adam ewünçäk parz bolup duranlardan näme? Agzyny çaýkamaklyk, ýuwmaklyk we burnuny çaýkap ýuwmaklygy. Ve ondan sonramda bedeninin hemme yerine su yetirmekligi. Şu üç tane pardı var. Yani ağın çaykamak, ve burnu çaykamak, ve bedeninin hemme yerine su yetirmek. Şol ağı çaykamaklığın gurrumuna inni ağzına bir edafa bir noktun oluqarak zat bolup eteğine su yetirmese, ya ondan kiçinrak bolup eteğine su yetirmese, ya burnunu hakada şonjurak bir zat ýabyşyp duran bolsa, bedenini de bir zat ýabyşyp da suw yetmedik bolsa, şula gosly dogur bolmaýar. Emma ağız bilen burnu çaýkamaklyk wuduň hakynda sünnetlerden bolly. Emma gosulla ol farlardan bolly. Yani bir adam ağzyny çaýkamam bolsa, burnuny çaýkamam bolsa, bedeniniň hemme ýerine suw yetirse de gosly bitenok, namaz okyp bilmeýär. Inni şuma soraşylýa diş doldurmak dogurmy, dogur dämi diýip, diş doldurmak Hanefi mezhepde dogur dä diýip aýtýan adamlara göre şoň goslu tekmil bolmaýar. Şoň gosledende ağzyny kamyl çaýkamaly, oňundan dişinde şol görünüp duran ýeri zahir beden, adamın görünüp duran bedeni eýnişi ýüzi ýaly yer bolup paýlanýar gosluň hakynda. Oňdan ol oýulyp uranna şu oýugy da bedeniniň görnügi bolýar, ýani zahir bedenliýär oňa şol bolup urýar. Pes şonu gelip bir zat üstüni basap da etegine suw yetmese, suw yetirmese, şol gosly kamyl bitmeýär diýip aýtýar. Ýanky diş doldurmak dogry diýen adamlar ulamalar şuna ihtiýaçy delil bilen dogry diýerler Hanefi mezhepdekiler. Emma bir neçe Hanefi mezheplerinin ulamalar ola dogry diýär, olaň dogry diýeni men kabul etýärler, ýöne ola olur bolýar diýär. Yani dişi sen ya arasyny çekmeli bolýan, ýokmda agyrýar. Pes şoň derman doldurmak şu derekli dogry diýär. Ýöne türkmen ulamalar köplenji diş doldurmaklygy şol gosul dogry bolmaýar diýip dogry sanap bilmeýärler, dogry edip bilmeýärler ony. Ondan sonra bedeninde hemme ýerine suw yetirmek aýtdyk. Eger şol balyň gabygy ýaljakda, kişijik balyň gabygy ýaljakda bir ýeri boş galaky ýer imanjany ýugulmany suw yetmäni, meselen bir ýeri reng urýanmyşdyk, ýa çeti urýanmyşdyk, şu da yetmän galsa şol gosly dogry bolmaýar. Hatda iňneň ugy ýaljakda gury ýer galsa şol gosly dogry bolmaýar. Ondan sonra bir meselen gulaň deşigi ýaljak suw yetmese, gulaň deşigine ýa göweň içine ýymylyp ol ýetjekkä bolsa bir-birini ýabyşyp, ýa he wara agzyny gözüň ýymyp suw yetmese eteklerine şol yetmeli ýerlerine gözüň içine suw yetirmek gerek del. Ýa gulaň içine suw yetirmek gerek del. Şol kaňşyly burnuň kaňşylygyna çelli, gözüňde kirpikler bilen bile yetmeli. Doýdan içine hemme ýerine yetmeli, şol gaty ýymyp suw yetmese dogry şo derekli. Gulagy deşik bolan ady heleyle hökmen şo halkasyny oýnatmaly gosledip tuğala. Ya adam ya parhat ya maşgala da şol suwç tuğa göweginiň içine oýnamaly, suw içine yeter ýala. Ondan sonra ýene de şol ýuwmaly parz bolup duran bedeniň hemmesidik şo bedeninde saç bar. Inni şo saçyň olaqon bolýar, kişigi bolýar. Inni saç ýok bolan adam ol hemme ýerine suw yetipdi. Sakkaly guru bolan adam hemme ýerine suw yetirmeli. Murtu kän bolan adam da şeýle ya başy ýerine adatyny, emma saçyň iki gurruny bar. Maşgalalaň saçy bar we erki adamlaň saçy olaqon bolsa, şol saç eger örügli bolsa, heleýiň hakynda, yani maşgalalaň hakynda, hatyllaň hakynda fakat şol kelleden çykan ýerini awkalap öllese bolly. Ol örügli saçy oňa suw yetirmek gerekkä. Beşertike şoň şertinäme şol örügli saç gosul ödüne wajyp bolmadan ewünçäk örlen bolmaly.
Gosul wajyp bolupdyr. Meselen, eğer hileyi ýakylaşandan sonra saçyny ören bolsa hileyi, ol saçyny çözmeli, saçynyň hemme ýerine suw getirmeli. Gosul özüne wajyp bolmadan ewünçäk bir hileyi hatyn şol saçyny örüp goýan bolsa, örügini açmak gerek däl. Fakat şoň düýbüne saçynyň kellesinden gögören ýerine awqalap suw getirse, boluşa gosly bitdi. Emma erki adam saçy olakam bolup da örügli bolsa öle hökmen örügini açmalla saçyny küllen ýumak boýuna parz bolýar. Ondan sonra saç örügsiz bolsa heleyinki de erki adamykda fark etmeýär, bir hemme saçlaryny sallanyp duran saçlaryny da hemmesini awqalap suw getirmek lazım. Parz ýogam parz bitmeýär. Bir gylla gurgalasa. Ondan sonra yüzüne ya meselen dırnaklarına ya meselen saçlarına renk çalınıyor. Şu renk eğer eteğine suw getirmeyen bolsa, çesip yalak eteğine suw getirmeyen bolsa, şolon gosullar dogurdy. Hökmen şolary ayırmaly. Şu renkleri, şol zatlary ki eteğine suw geçirmeyen bolsa, ýene-de gaýtalýan, emma bedenine ýağ çalypdyr, ya hine çalypdyr, myň işgali ýok. Ya üsü kum bolupdyr, o kumda suw geçirýär. Bala işgali ýok, gosly bitdiýär. Emma renk bolan halatyndaky, o da aňartynar suw geçirmeýän bolsa, şo rengi çe saçy bolsun, çe gözü bolsun, çe elleri bolsun, şolardan aýryp ondan sonra gosletmeli, ýoksa gosly bitmeýär. Bala goslyň parlary hökmen gerekçiligiň biri bolmasa, gosly dogry bolmaýar. Inni goslyň sünnetleri bar. Evvelki niyet. Niyet kıldım gosl etmekliğini Hudaýa ýakynlanmaklyk üçin diýip ýürüňe getirip diliň bilen aýtsaň beter sogap. Ondan sonra bismillahni ewnen aýtýan ewünçäk bismillahirrahmanirrahim niyet kıldım gosl etmekliğini Hudaýa ýakynlanmaklyk üçin diýip niýetlep urýan. Paklanaýyn diýip. Bula sünnet. Ondan soň şol nejasatyny aýyrmaly. Yani näme? Ten peşowhanak tuwalata bar ýa-da ýuwunýan, ya şol hammamda, ya şol banyada şo tada üsüňe aratsalýan, yani şol degen ýerlerini evvel gaw ýuwunýan, aýyrýan. Tamam, şu da sünnetleň biri. Ondan sonra wudu kılyan, täret kılyan, aýne şu namazda täret kılşyň ýalak wudu kılyan, ýöne eger suw üşýän ýer bolsa, aýagyny ýuwmal läl. Tuwuç bolandan sonra aýagyny ýuwmaly. Emma bir daşyň üstünde şumatky baniyala ýalakda, hammamla ýalakda suw akarry suw bolýan bolsa, durmaýan bolsa, onda ýuwanyň işgali ýok, ýuwamaly aýagy täret kılanda. Şo täret bilenne namaz okyp bermeli, soňra ýamaşap namazdan çüri täret kıljak bolup durmaly. Ol immanyň ýalaňaç bolsa täret kılmak dogrymy diýe hawa, o dogry. Ol gurruňy bada başga jere düşünýärler, ol dogry işgali ýok. Ondan soňra suw dökmeli üsüňden. Şu edin işleň çon agzyň çaýkydyň, ço täret kılanda şoňa da bolýar. Ýöne ýene-de suw tutduğanda agzyň burun çaýkadyň, bu da işgali ýok, o da gawy. Indi şol suw guýjak bolanda 3 guýýan. Yani 3 tarap emmanyňa suw getirmelisin. Hemme ýeriňe. Eger şol suw guýmany bir akaryň içine, ýa-da bir olakan derýan, derýaçaň içine sen öňüň çümdirip goýberdiň 3 tarap çümdüň bolly. Bu bilenne ýanky goslyň bitdigi bolýar. Bu bir merak şoň üçin dur ýanky akar suwdyň içine çüm akam çyksa, şu da gosly bitdigi bolýar. Indi sen banyada ýa hammamda suw içjek bolsaň, şonna üsüňden suw guýýan, näzire suw guýýan, evvel kelläňden suw guýýan. 3 tarap suw guýýan, çekýän eliňi hemme ýeriňe. Şu eliň çekmekliň özde o da sünnet. Eliň çekip gowru galjak däl. Ondan sonra sagyňdan guýýan. Ondan sonra çefiňden guýýan. Şi ink gawzy guýmaklygynyň. Ýene-de bir guýmaklyk bar. Awvel sagyňdan guýýan. Ondan sonra kelläňe guýýan, ondan sonra soluňa guýýan. Bu da bir ýoly. Ýene-de bir ýoly sagyňdan guýýan, soluňa guýýan, ondan sonra kelläňe guýýan. Şi awňky awvelki aýdanymyz ink gawy, sogapyrrak ýyly. Ondan sonra ikilenji, ondan sonra üçlenji, üçüstü dogurşulaň. Sen gosluň bitdi hemmesine. Ýöne o sogapy bilmerak, on kärrak, on azrak, hemmesi bilen pardy bitdigi bolýar. Ondan sonra şol ýanky aýtdyk, şol gosluň ewünden täret kıldyň, şol täret bilen näçe namaz okuýdyň, okuýup bermeli, hiç işgali ýok. Indi gosluň adaplary bar. Yani etseň sogaplar, indi şo wuluň kıyalak. Ýöne şol gosulda fakat Mekke garşyn bakmaly läten. Mekruh o.
kıbla garşyn şonu sen onu yalaňaç bolmaly bolýan. Pes şol bir edebany bolýar. Üstüňe bir açyk örtüp suwa düşsen ol beter gawy diýe. Sogaply. Bir de şo suwa düşende hiç kim ýanyňda bolmaly, daşyňda ýeki öňüň bolmaly. Ýani hiç kim görmeýän ýerine suwa düşmeli. Şumat hammamla banyýala gawy. Ondan sonra mon meselen dugasy ýok, ýöne ýankyýalak niýet etýän, şonu men arasala diýip şol. Ondan sonra töködüňden sonra da bir 2 rekat namaz okuymak beter sogaply. Gosl edip töködüňden sonra. Inni bir neçe gosulla ba sünnet ewunden aýdypdyk. 2 aýt namazdan çürýsen gitmäkäň, şonu gosl edip gitseň, suwa düşüp gitseň bu sogaply, beter sogaply. Şonu sen kän adamdan ýana barýan, üsü başyň portyp durmasa gawy. Ýa jymgydan çürý gitjek bolup dukan, munna da gosl etmek, suwa düşmek sünnet edip goýupdyr. Bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya ihram hacdan çürü ihrama bağlangda şonu da gosl etmek sünnet. Arafa dağdan çürü şol Gurban aýynyň 9-njy gün çykýarly hajla şondan çürü de gosl etmek, suwa düşmek sünnet. Inni jymgyň her jymgyda suwa düşmek pes musulmanlara sünnet bolly. Beýle bir biziň dinimiz gözläpdir ki şol üstüň araslanmaklyk bir imanyň, bir dinimiziň bir jumlasy bir bölegi bolupdy. Emma suwa düşmeslik gawdy. Eger meselen dyrnaklaryň 40 güllep almadan şoň imam bolmaklygy mekruh diýe. Şeýle biziň dinimiz özümizde ünsüpdir ki jam sagatlygymy da hökmen gözläp durmaly. Ondan soň gosl özüne wajyp bolan adamlar gosl etmeden ewünçäk ya aýbaş görüpdi ya ogluny bolup gaň görüpdi ya junup bolupdyr. Şonna garad özüne gosl wajyp bolupdyr. Şular Kur'an okuyup bilmeýär. Kur'an okuýmaklygy haram şular etmeller. Kur'any elle girip bilmeýärler. Mescide girip bilmeýärler. Mescidin içi çon baý tahir bolmaly. Beytullahyň daşyna tawaf edip bilmeýärler. Emma Kur'any gözläp bir okuyup duqaşon gappandan eşitmekligiň hiç işkali ýok. Muny eşiti bermeli, gözläp bermeli. Hatta şol aýbaş görüp duran heleyle ya nifas görüp duran hatırla şolar her namazda bir üsü başyny ýuwup tärat kılıp bir namazyň üstünde oturup tesbih tanata diýe on sogaby ini şehide berilen sogap berler diýe. Namaz okuymaklygy dogry da olan haram. Ýöne tesbih tanamaklygynyň hiç işgali ýok. Kitaplamada şonjure gelýär bizim. Ondan sonra kişicik oglana teň täredin ýok, iliň näme degendir diýip Kur'an'ı bermän durmaly, bermeli. Hiç işgali ýok. Mekruh da ona Kur'an bermek. Çon on Kur'an'ı bermän saklasaň ol Kur'an'dan gaçsak diýe ona öwretip durmaly ona. Ahkamda bir gosluň gurruňy ba, meselen bir maşgalaň kelle tagyryya kellehine suw degirip bilmeýär. Çon kellehine suw degirse bir ozura ba, kellehine suw degirse ol dümjek warakan hafalan ýanky merilligi gatylanjak bolsa, ona kellehine suw degirmek gerekke. Başka yerine suw degirmella. Ya meselen kullun suw degirmek olur bolu tayammum edamali. Eger merilligi beter gaty bolsa, hiç immanjana suw degirmella bolsa. Ýöne bir heley hatyn kellehine suw degirip bilmeýär, başga adalana degirýär. Inni şonna öz ärinin özüni men etmelle. Ýaryma geldi şoga gelýänne ýok, gelip biljekkä diýmelle. Kellehini ýumanjak, başga yerini ýuwup bermeli. Eni biziň şeriatymyz şey diýär, meselen Haşiyet Tahtawiýda şunu şey diýip aýtýar. Inni elhamdülillah bejelese de gosluň gurrunlaryny tökedik goýduk. Inni näme suwlar bilen tärat kılmaly, haýsy suwlar gawy, nejisler näme, nejasat hafifa, nejasat qalila, agyr nejasat, ýeňil nejasat bolup duranlary inşallah innikede aýdyp eşdirer. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.